Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşiz. Gepleşmeniň başyny hormat prezident bilen onuň ala jenaby Ýaponiýanyň imperatory Narihito Iwaraň gutluw haty bilen tanışdyrýas. Siziň ala jenabyňa şu hatyň üstü bilen size meherli salamy hem şuňgur hormatymy beýan etmek, Ýaponiýanyň halkyna bolsa iň gowy arzulamy iwermek meniň üçin hormatlar. Ma'lum bolşary Türkmenistan ýani Ýaponiýanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary dürli ular boýunça ýygydarly ösürilýär. Täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Häzirki wagtda iki taraplaryň gatnaşyklanmady syýasy, söwda, ykdysady, durmuş, medeni insanperwer we beýleki urlaryň giňerimini öz içine alýar. Birlikde taslamalara amala aşyrmak hem maýy goýum hyzmatdaşlygyny puturlandyrmak iki ýurdun ykdysady gün tertibinde möhüm orny eýleýär. Türkmenistanyň Ýapon kompaniýalarynyň hem maliýe institutlarynyň gatnaşmaklaryna neft-gaz topurumyna himiýa senaty hem energetika pudugyny birnäçe ýeri taslamalar durmuşa geçirilenini hem bu wagtda oňy tejribe toplananyny nygtamasaýan. Şununla bağlılıkda şu ýylyň 3-nji sentýabryna ýurdumyň Liverpool aýtynda Türkmen-Ýapon netijeli hyzmatdaşlygynyň nowatdaky nyşany öwriljek möhüm desganyň gaz turbinali elektrik stansiýasynyň üstünlikli açylyp ulanmaga berilen bardaky hoş habary siziň bilen paýlaşmak isleýän. Bu taslama meşhur Ýapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyny durmuşa geçirilip, ony öňde barjy işläp taýýarlamalar hem täze tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Bu desga geljekde diňe ýurdumyzyň energetika kuwatyny ýokarlandyrmak bilen şäklenmän. Esem tutuş sebäpli hususana goňşy owanysyny durnukly we ygtybarly energiýa bilen üpçün etmekde möhüm ähmiýete eýdir. Siziň ala jenabyňa Türkmenistan ýani Ýaponiýanyň arasyndaky anyk maksady gönüklerini dostugyny gatnaşyklarynyň netijesinde durmuşa geçirilen bu halkara ähmiýetli elektrik stansiýasynyň ulanmaga berilmegi bilen sizi gutlaýan. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky ananyşmak we birek-birege hormat goýmak ýöreliglerini esaslanýan gatnaşyklarymyzyň halklarymyzyň bähbidine geljekde de ösüriljekdigini hem kemilleşdiriljekdigini ýürekden ananýan. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp size berkcan salygyny, şahsy bagtyarlygy we awadançylygy, Ýaponiýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylygy, mundan beýlegem öňe gitmegi we gülle ösmegi arzu edýän. Şuňgur hormatlamak we uly syýlag bilen Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämet bilen tanışdyrýas. Muqaddis garaşdyrmyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli geçirilen garaşdyrmyň merjen däneleri bäsleşiginde özleriniň zihinlerini görkezip, tapawutlynyň aýdymçy çaglary syýlaglamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bol çekdi. Resmi näme laýykda aşagda görkezilen bäsleşige gatnaşyjylar ýeňjiler diýilip aglan edildi. Olary degişli diplomlary hem notebook kompýuterlaryny goýşurmak belenildi. Maýy Kuliwadynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky ýürüýte saatçylyk mektep internatynyň 4-nji synap okuwçysy Eskenler Muratberdiyewich Rejepow, Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynaky 1-nji orta mektebiň 7-nji synap okuwçysy Çeper Begmuradowna Uraz Mämedowa, Balkan ulaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki 9-njy orta mektebiň 7-nji synap okuwçysy Şahmamet Aşyr Mämedowich Bayram Mämedow, Daşoğlu ulaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrafyndaky 77-nji orta mektebiň 5-nji synap okuwçysy Didar Pirjanowich Sapargeliýew, Liverpool ulaýatynyň döwlet etrafyndaky 14-nji orta mektebiň 8-nji synap okuwçysy Gylyç Rozy Rozykulow, Mary ulaýatynyň Tagtabar etrafyndaky 5-nji orta mektebiň 8-nji synap okuwçysy Umid Nur Mämedowich Işangulyýew. Şeride Türkmenistan prezidentiniň adyndan zehini çağılan garaşdyrdygyň merjen däneleri bäsleşiginiň jemleýiş tapyryna gatnaşan çağdary gymmat bahaly sowgatlar goşuruldy. Şuň Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň 30 ýylyna başlanan zehini çağılan arasynda garaşdyrdygyň merjen däneleri aýdymsaz bäsleşiginiň jemleýiş tapyry geçirildi. Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý bynatyna geçirilen bäsleşik ýokary ruh oýnantyga besenli.
Bätleşiň başynda hormatly prezidentimizin ýaş artistleri iberen gutlagy kolly. Mehriban arkadagymyzyň gutlagy Bätleşiň asyş tabaratyna aýratyn watançylyk ruhun şaýdy. Gutlagy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Serdar Berdimuhammedow okudy. Döwlet başdanymyzyň gutlagyny garaşlygyň merzen däneleri zihinli çağalyň bätleşiginiň uly ähmiýetini ygtalýar. Ol körpelen kalbynda sunuwata söýgü döretýär. Täze zihinleri ýüze çykarýar. Siziň şyryn aýdym taýlaryňyz, sağlaşykly tanıtlaryňyz iziz watanymyza, mehriban halkymyza bolan beýik söýgüdir. Mehriban diyara, ýyl günümizde wepalygyň belent nusgasydyr. Ruh welentligimiziň hemde bagtyarlygymyzyň çeşmesidir. Siziň jadaly uwalaryňyz, mukaddes garaşlygymyzy, oňyn beýtaraplygymyzy, fiýnmaz berkararlygymyzy wasp edýän, ýurdumyzyň bir halkymyzyň şan şöhratyny äleme ýaýýan sunwatdyr diýilip, mehriban arkadagymyzyň gutlagyny bellenýär. Mehriban arkadagymyzyň bätleşige gatnaşçylary iberen gutlagyny, geljekde de olaň sunwatymyzy baýlaşdyrmak we kämilleşdirmek üçin täze aýdym taýlary döretjekdiklaryny, medeniýetimiziň we sunwatymyzyň dünýä derejesine çykma uğruna alınıp barlayan giň erimli işlere münasip goşun goşjokdyklaryny, kalplaryndan joşup çykýan ýakymly aýdymlary bilen bagtyar watandaşlarymyzy belent maksatlara uruklanyrjokdygyny ynam bildirdi. Türkmenistanyň prezidentiniň bayragyny almak uğruna gurulýan Türkmeniň altyn asyry bätleşiginiň çäklerini her ýyl geçirilýän Zihinli çağalyň festiwaly üzüp gelýän ýetliň dörejülik başarnyklaryny ýüze çykarmagy, hemem gollamagy, çeper höwüşeňligi hemde sunwat ustatlygyny oň ähli köpdürliginde ösdürmäge, milli saz medeniýetiniň ýörelgeleriniň dowamatdylygyny berkitmäge ýardam berýär. Bu bätleşik fiýnaglar we başlangyçlar batyrgay göllөгler üçin giň mümkinçilikler açýar. Çağalary öz başarnyklaryny doly açmagy höwetlendirýär. Bayramçylyk konsertde bätleşige gatnaşylaryň joşgyny çykyşlary bilen dowam etdi. Gonuza ýetilen taknada şu konsert üçin saýlanyp alan çykyşlar ýerine ýetirildi. Olarda türkmen halkynyň şöhratly uruky ýörelgeleri hemde däpli surlary, mehriban arkadagymyzyň başdanlygyna berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bagtly çağalygy wasp edilýär. Ýaş dehinliň çykyşlary tomoşaçylaryň hiç birini beýpark goýmady. Olaň ýüzlerçe sahnada bolup geçen joşgyny çykyşlary tolgunmak bilen fiýnetdiler. Şowgunly el sarpyşmalary bilen garşyladylar. Bätleşiň taýlama toparlary jemleýici konsertden odal şäherlerde, itraplarda, welaýetlarda badalgalýar. Bir näçe tapgyrda geçirilýär. Olaň netijesinde iň zihinler kesitlenýär. Bätleşiň baş maksady zihinli çağalary ýüze çykarmakdan, olaň dörejüligini gollaw bermekden, watansyjy ýaşlar ösürip ýetişdirmekden we halkymyzyň milli däpli surlaryny bolan söýgüni pugtalandyrmakdan ibaretdir. Bätleşiň jemleýici tapgyryna aýdymçylar, tans, aýdymsaz we halk dörejülik toparlary geljekki ýyldızlyklar gatnaşdylar. Geljekde de olar milli medeniýetimiziň we sunwatymyzyň şöhratyny belende götererler. Türkmen topragy zihinlere baýdyr. Her bir maşgalanyň diýen ýaly öz artistlarynyň, aýdymçylarynyň, sadanalarynyň, ýady tansçylarynyň bardygy geň däldir. Olaň dörejüligini ösürmek üçin mümkinçilikler açmak ýaş dehinleň ýakynlarynyň, olaň terbiýeçileriniň, muallimleriň hemde medeniýet işgärläriniň wezipesidir. Tebebi milli medeniýetimiziň okunly ösmegi dörediji adamlaryň ihlatyna, döwlet tarapyndan zihinli çağalyň ösmegi üçin amatly şertleň döredilmegine esaslanýar diýip, mehriban arkadagymyz belliýär. Türkmenistan paragatçylygyň we inançmaň watany diýen şu ýylyň şygary dörejilik gözden geçirilişine aýratyn ruh welentlik berdi. Ýaşazyk aýdymçylar bede wady bilen ötüşiň belentliklerine tarap öňe barýan iziz watanymyzy, wähmeseýör halkymyzy, türkmen topragynyň ajaýyp gözelligini wasp etdiler. Körpelen ýerine ýetiren aýdym taýlary video şekilleri bilen taýlaşdy. Hemde tahnada ýaşazyk türkmenistanlara bagtly çağalygy peşkeş beren beýik döwletiň keşfin janlanyrdy. Jemleýici konsertiň maksatnamatna aýdym we tans çykyşlary, folklor eserleri hemde häzirki zaman estrada mukamlary giýerdilipdir. Ýaşlyň milli saz miratyna barha artýan gyzyklanmatyny bu gurdaky oňyn meýil hökmünde kesgitläp bolar. Milli saz mirasymyzda hiç gaçan sunwatyň aýry bir bölegi bolmany. Ol halkymyzyň kalbyna durmuş ýörelgesi, ruhy dünýä, hereketlenlerji güýç hökmünde mäkam ornaşdy. Çağalyň sunwat diliniň üstü bilen ähli itlik arzuwlarynyň hasyl bolýan ýurduny ýaşamak bagty barada söhbetdaşdylar. Tomoşaçylaryň el sarpyşmalary bilen bätleşiň guramaçylary iň gowy we zihinli ýerine ýetirjiler. Ýeňjiler diýen adam münasip bolanyň atlaryny yglan etdiler. Mehriban arkadagymyzyň adyndan olara gymmat bahaly bayraklar hemde bätleşiň ýeňjileriniň diplomlary gowşurly. Bätleşige gatnaşylan hiç bir ünsen düşürilmedi. Olara da ýadygärlik sowgatlar gowşurly. Bu sowgatlar geljekde olary ýeňiş gazanmagy, özleriniň dörejüliklerini, maksatlaryny ýetmäge höwetlendirer.
Garaşsylyň merjen däneleri bätleşigine gatnaşçylar hormatly prezidentimide ýüllenme kabul edip, ýaş netilden bagtyar durmuşy baradaky ýadywsyz aladat üçin çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemem mehriban arkadağymydy, ihlasly okujokdyklaryna, dörejülük bilen iýdigiderli meşgullanjokdyklaryna, wehinlerini ötürüp watanymyzyň awadançylygyna münasip goşunt goşjokdyklaryna ananardylar. Mehriban arkadağa tanjan, şugun meniň çağalyk döwrümde iň begen şuwa kawolly, ýeňi jolsyň şah serpaýyňyza münasip bolmak bagty meniň hem paýymda bar eken. Biz bu berkarar döwletiň şeýligi hem mehriban tanjan, siziň bagtyar nesiňiz? Biz bu bagtyarlyga, begençli, toýly günlere diňe siziň bilen ýetdik gahrman arkadağymyz. Siziň janyňyz sag, bagtyarlyk gadamlaryňyz bat bolsun mehriban prezidentimiz. Arkada prezidentimiz, bugün meniň hem çağalyk döwrümde ýatdan çykmajak günlerimden biridir. Garaşsylyň merjen dänesi bolup, siziň şah sowadyňyzy almak görnähili buýsançly. Arkada tanjan, siz Türkmen sunuwatynyň baş halifasy, siziň döreden aýdymlaryňyz, sazlaryňyz sunuwat äleminde başarılıdyr. Biz siziň belent owazyňyzy dinläp, sazlaryňyza maýyl bolup barha kanatlanýar. Siziň maksatly işleriňiz elmydama rowaj alsyn. Siziň bilen berkarardyr watanymyz, siziň bilen bagtyardyr watanymyz. Ediz atamjan. Mehriban arkada atamjan, men mundamy teleýelim arkaly geçirilen töwlek konsertlerine çykyş edip, şeýle ulsatnalarda çykyş etmegi hem arzu ederdim. Bugün bolsa meniň ul arzum hasyl boldy. Bugün siziň gurduran ajaýyp türkmeniň awy binasyny aýdym hasta joşduk. Bir näçe deňdoşlarymyz bilen dostlaşdyk. Arkada prezidentimiz, biz bagtyar nesiller bolsa, şundan ul baht ýokdur. Siziň maňa berýän şah serpaýyňyz bolsa, men hasta tolgundurdy. Şu pursatda şu şygyr bentlerini ýüregimde joşup aýdasym gelýär. Bütün dünýä ýaýrasyn belen şat owazymyz. Siziň bilen bagtly biz Ediz arkadağymyz. Gahrman prezidentimiz, şu pursatlarda siziň şah serpaýyňyz elinde wagty, özüm dünýäde iň baht çağsa bedýän. Bu pursatları men en çeýlerden bäri arzulap geldim. Türkmenistan watanymyz bagtyar çağlaryň arzularynyň hasyr bolýan mekandyr. Şu şatlykly esirmez beňişli wakalary bize sizler etip berýärsiňiz. Arkada prezidentimiz, biz siz şeýle bir söýýäris. Biz siz her elek göremizde özümiz arkaly diýýarys. Goý siziň ajaýyp ýylgyryşyňyz, nurana mehriňiz bizi elmydama gün kimin çoýup dursun. Berent başyňyz aman bolsun, gahrman prezidentimiz. Arkada atamjan, Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynda iziň şah serpaýyňyza münasip bolmak maňa da meser etdi. Ediz arkadamyz, siz watan mukaddesdir. Onu söýmek her bir insanyň borjydyr diýersiňiz. Biz watany söýmegizden öwrenýäris mehriban prezidentimiz. Biz çağalaryň iň ul dilegi bar. Ol hem siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagydyr. Arkada atamjan, siz biziň üçin görnähil ajaýyp işler bitirýärsiňiz. Biz hem siziň mudama öýt ündewleriňizi bir kemsiz ýerine ýetirip sizi begendirip durarys. Mehriban hem gahrman arkadamyz, siziň gülüp duran nuranalygyňyz, biz bagtyar nesileriň şatlyk buýsanjydyr. Goý hemişe parahatlyň, hoşniyetliň mekany bolan ata watanymyzda toýlar toý ulaşsyn. Arkada prezidentimiz, şu pursatlarda, şu ajaýyp sahnada siziň beren şah serpaýyňyzy bagryma basyp guş bolup uçasym gelýär. Siz hemişe de biz bagtyar çağalary begendirip durýarsyňyz. Biziň aladamy edip şeýle bäsleşikleri ýylyň geçirmekle badalga berýärsiňiz. Garaşsylygyňyzyň 30 ýyllyk şanly toýu bilen arkada prezidentimiz, sizi çağa ýüregimizden gyzgyn gutlaýar. Arkada atanjan, siziň janyňyz sag, mertebeňiz mundan hem beýik we belent bolsun. Arkadagym berdiği sogulmaz ýazy, ýanglanýar nesiliň ýürek owazy. Biz berkarar döwletim, saýrak merjen dänesi, arkadagy diýarym, biz bagtyar balasy, diýarymyzyň toýunda joşar köňül namazy, farahat gül mekany, biz bagtyar balasy. Balasy, biz watanyň balasy, mehriban arkadagym, saýrak merjen dänesi, balasy, biz watanyň balasy, mehriban arkadagym, saýrak merjen dänesi.
Davara tamamlanandan sonra Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasarı Serdar Berdimuhamedov hormatly prezidentimizin adından Ahal vilayatyndaky Türkmenin Ağoyu binasına täze avtobusu sowgat berdi. Täze döwrap avtobusu Türkmen halkynyň milli däwlet desurlaryna laýyklykda ýüzärlik tütedilip ağun sepildi. Muňa hormatly arkadaşymyzyň berqarar eden ýurduna dawaryl şäherleň asylly ýörelgeler bilen utgaşýanlygynyň we türkmen halkynyň döreden dünýä nusgalyk desurlarynyň döwrap derejede dowam etdirilýänliginiň nowatdaky subutnamasydyr. Hormatly prezident bilen bilimler we talip ýaşaryny hememe täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýurdumyzyň taryhy ýaş nesliniň mukaddes borjy hememe wezipeleri barada geçen umumy okuw sapagy hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Şu münasibetli hoşallyk maslahatlar geçirilýär. Türkmenistanyň Newto gaz pudunyň guramyna geçiren hoşallyk maslahaty işin häsiýeti weseni. Hormatly prezident we okuw sapagyny mukaddes garaşadymyň ähli üsüşlemeden şöhratly üstünliklemeden biniýat hökmüni ähmiýetini aýratyn beledi. Muň özi Türkmenistanyň häzirki döwürde ýeten derejesi bilen berk baglydyr. Şu döwrüň içinde ýurdumyzda demokratik hukuk we dünýäwi döwlet gurulşynyň biniýatlaryny ýygydyr berkdi. Iqtisadymyzda döwür wagtlaşdyrly döwletimiziň dünýä birleşigindäki oruny ýokurlamak boýunça ägur türlü işlere amal aşyrly. Garaşdyrmyzyň ilkinji günlerinden ýurdumyzda parahatçylygy dostlugyny dawaranýan oňyny bir taraplyk ýoluny saýlap aldy. Dünýä döwletleri halkary guramalar bilen özara bähbit gatnaşyklary ýoly goýdy. Bular barada çykyşlarda aýratyn bellendi. Hormatly prezidentiň belleşýäli ýaşamyzy ähli güýçlerini, bilimlerini kemen başarnyklaryny watanymyzyň gülläp düşürne bagş etmeleri. Halkymyzy altyn sahypalar bilen taryhy girjek Türkmenistan parahatçylygyň we anşman watan ýylyp alandyran ýylyň her bir günni şanly wakalara hem zähmet üstünliklerine weseýär. Bugün baý many mazmunly ýokary derejelik ruhuny ýorlan şäherler diýarymyzyň ähli sebetlerini gurşap alýar. Hormatly prezident bilen ýaşary hemişe ilim bilime päham paýhasa, akyl danalygy teşne bolmagy öwüt bermegi aýratyny ähmiýetlidir. Umumy okuw sapagy üçin maslahatnaşyjlar hormatly prezident we hoşallyklaryny beýan etdiler. Ministerler Kabinetiniň ýanyňky Ulow we Kommunikasiýalar Agentliginiň guramagyna geçiren hoşallyk maslahatyna işin häsiýet mahsus boldy. Hormatly prezident bilen umumy okuw sapagyny beýleşýäli. Bugün bir tarap Türkmenistan, Sewet iklim umumy adamzat ähmiýetli başlanýyşlar bilen ýygydyra çykşady. Durnukly üsüş maksatlary öňüňler diplomatiýasy derway sewet meseleleri boýunça daşary syýasy we geoiqtisady başlanýyşlary döwletimiziň dünýä jemgyýetçiliginiň umumy adamzat ähmiýetli çözüldüni anyk goşunt goşýanyny görkezýär. Biziň halkara başlanýyşlarymyzy Birleşen Milletler Guramasy hememe awraly halkara düzümler tarapyndan ýygydyry gollanyp gelýär. Şu nokta nazardan ýurdumyzyň dünýä derejesindäki awraly barha artýar. Garaşdyrlyk ýyllar içinde ýurdumyzyň ösüşiniň her bir tapgyryny durmuş ykdysady özgertmeleň amala aşyranyny taly. Hememe geljegi anamly garalýanyny beýan edildi. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe durmuş taýdan ösüşi ykdysady özgertmeler üçin diýen maksatnamalary üstünlikle amala aşyrylýar. Düýpli özgertmeler ykdysadymyzyň ähli uğrany gurşap alýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygydyr ýokurlanýar. Döwlet başlygyndan beýleşýäli bize mukaddes garaşdyrmyzyň şanly oturylaryny zähmet üstünlikler bilen şöhratlandyrýar. Bu bolsa biziň her birimizde täze üstünlikler ruhlanýar. Hormatly prezident we hoşallyk dawraly maslahatda edilen çykyşlaryň özüni düzdi. Hormatly prezident bilen talipler we okuwçylar bilen geçiren duşuna başlanan hoşallyk maslahatlaryny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinde giň ermerliýär. Mukaddes garaşdyrmyzyň şanly 30 ýylynyň öňýäne geçirilen bu duşuk 2021-2022 täze okuw ýylynyň ajaýyp başlanjy boldy diýip çykyş edenler belediler. Bilim rugumyna alnyp barlayan işler ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesillerni watansöýji, ýokary ahlakly, beden heme ruhy taýdan sagdan döwrap we hemme tarapaýyny kemil adamlar bolup ýetişmeklerini esasy biniýat bolup durýar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezident bilen taripler we okuwçylar bilen geçiren duşugynda geçmiş taryhymyzda ýygyny beýik şahsiýetlerden mysalyny watany gulluk etmek, ata-enäni sylamak, maşgala gymmatlyklaryna hormat goýmak barada ýaşary bilen gymmatly maslahatlary, öwüt ünlüleri türkmen halkynyň geçmişinden şu gününden geljeginden täzeçýän söhbetleri ýaşarda uly boýutun çykymen jogapkärçilik duýgularyny düreden ony belediler. Milli ýerimiziň beýi geçiren watançylyk tapagynyň watanymyzyň ösüşinde beýik geljegine ýaşary olaň bilim derejesine, ruhy ahlak sypatyna, milli garaýşyny ören uly ana millerliýanynyň aýdyň misaly boldy.
Masa tarafdaşları berqarar watanymyzyň awraýyny belenten belende galyrýan hormatly prezident bilen üstünlikleri arzu etdiler. Türkmenistanyň energetika ministrine geçiren hoşalyk masady işiň hätide besendi. Ol Liverpool aýatynyň çärji uturawyny kuwatlygy 432 megawatt bolany gaz turbinali elektrik stansiýasynyň açylmagyna başlandy. Çykyşlarda pudugy üstürmek boýunça amala aşyrylýan özgertmeler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk bildirildi. Hormatly prezidentiň beýleşýär Türkmenistany çalt tepkine senat taşymak boýunça giň gyrymly maksatnamalar durmuşa geçirmekde. Milli ykdysadyň eksport kuwatyny artyrmakda elektrik energetikasyna möhüm orunda geçidir. Türkmenistan energetika ulgamyny sebit we halkara ähmiýetli ýere taşamalary durmuşa geçirmek bilen daşky uşagy gorumak meselesine ören jogapkary çemreşýän ony görkezdi. Bu ulgamda ekologiýa taýdan arasy innowasion tehnologiýalary, iň täze alymy techniki işläp taýýarmalary işiň ornaşdyrylýar. Masada gatnaşyjylary işlemäge döwürýän şertler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk bildirdiler. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek hormatly prezident bilen öňden görjekli siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Balkan welaýatyna da bu wagtda alınıp barylýan döwre işleri barha ýokarynýar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy tarabynyň Aqtaş şäherçesiniň goýundaky Senagatçylyk telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Aqay Hojulyk jemgyýetiniň guruluşy garyny materiallaryny hemem gips kartony önürýän kärhanasy işlerini döwrüň talaplaryna laýyk amala aşyrýarlar. Durunuşyň kemil tilsimatlardyr enjamlar bilen bir kimse üçin edilen guruluşy garyny materiallaryny hemem gips kartony önürýän bu önümçilik kärhanasyny ýerine ýetirilýän işler kemil kompýuterlaryň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usuly merkezi durunuş bölümine amala aşyrylýar. Bu ýerde taýýarlanýan ýokary hili guruluşy garyny materiallaryny hemem desgarandyr imaratlaryň içki guruluşynyň üçegasy, şeýle diwar örtükleri üçin zerur bolan gips kartony ýurdumyň ähli künjeklerini alınıp barylýan guruluşlarda daşary ýurtlarda uly isleg bildirilýär. Bu häzirki zaman kärhanasynyň her ýyly imaratlaryň içki diwarlaryny tekidlep, ýylmamak üçin zerur bolan guruluşy garyny materiallarynyň 78 000 tonasyny, gips kartonyň bolsa 8 miliony ýene metre barabaryny önürmäge mümkinçiligi bar. Kärhanaň önümçilik işlerini gadaly ýola goýmak üçin gerek bolan çygmallaryň agramly bölüginiň Aqtaş şäherçesiniň goýundaky tebigy känlerden alynýanyny bolsa aýratyn noktamak gerek. Munyň özi Aqay Hojulyk jemgyýetiniň bu kärhanasynda işleri düşegünti alyp barmaga giň mümkinçilik berýär. Bu kärhanada odaşy damly alçypanyň önürlüp başarmagy hasam goýunarjydyr. Kemil enjamlar oturulan barlahana bu ýerde taýýarlanýan guruluşyk serişleriniň ýokary hil taraplaryna dolaýyk gelip, olaň içerki hemem daşarky bazarlarda bäsleşik ukyply bolmany üçin diýär. Bu ýerdäki önümhanalarda, ammarlarda, soruju desgada, ýürüt gaplarda mehanizmlary awatlaýyş bölümini işleri talaba laýyk bolmak üçin ähli mümkinçilikler döredipdir. Kärhanaň goýundaky känlerden getirilýän çygmaly taýýar haritlik görnüşine getirilýänçe amala aşyrylýan işleň ählisi kemil tehnologik enjamlar bilen ýerine ýetirilýär. Önümçiligiň ähli ulgamlarynyň türkmen hünärmenleri tarapyndan amala aşyrylýanyny hasam buýsançydyr. Döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artmagyny, halkymyzyň bagtýarlygynyň hasam berende oturmagyny, döredýän giň mümkinçilikler üçin kärhanalaryň hünärmenleri gahrman ykdamyda alkyş aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen owy hojulyk pudugyny durmuşa geçirýän düýpli özgertmeleri daýhanlamyda ene toprakdan bol hasıl almakda ähli mümkinçilikler döredýär. Liverpool aýatyna da bagçylykda ene toprakdan bol hasıl önürmekde hususiýetçiler tarapyndan ýola goýulýan işler bellenmäge münasipdir. Ýurdumyzda ýyl saýyn ýerleri uzak möhletliğin kärennesini alyp, ykbalyny ene toprak bilen baglaýan ekrançylaryň, daýhan hojalyklarynyň sany barha artýar. Şeýle hojalyklaryň birem Liverpool aýatynyň döwletli trawyna ýerleşen Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Yunus daýhan hojalygdyr. Hojalykda häzirki wagtda alma gaçlarynyň jemi 25 000 düýü bolup, bol hasyl berýän alma baglary ösürilýär. Enni 2 ýyldan beri bolsa baglyň hasyly durup başlamagy aýratyn goýunarjydyr. Alma baglary agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk ýyda edilip, almyň insonky gadananlary örümçiligi ornaşdyrylýar. Suwaýa tygyşetli peýdalanmak esasyna damçylaýyn usulynyň ýola goýulmagy ýokary netijeler berýär. Daýhan hojalygynyň özüne önerilýän biogomus dökünü we Türkmenabadyň hemia kärhanasyna önerilýän mikroelementler bilen ýaprakdan iýmitlendirmek usulynyň ulanylmagy, şeýle-de
howanyň ysygynlaryny, bağ nahallarynyň üstüniň ýörüte saýawan örtükler bilen örtülmegi ekologik taýdan arasy bol hasyly kemale getirmäge mümkinçilik berdi. Daýhan hojalygyny häzirki wagtda jogapkärli döwür bolan ýetişdirilen bol hasyly ýygnamaklyk işleri gyzgalaňly dowam edýär. Bu ýyl köp hasyl almaklyk gözeňde tutulýar. Bu bolsa ihlasy bagwanlyň Türkmenistan parahatçylygyny we anaşman watan ýylyna uludan toýlanýan şanly garaşlylygymyzyň 30 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgady bolar. Yol hereketinin howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň şäklaryny dürli şäherlere ýaýwandyrýar. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli kunjuklaryny yol hereketinin howpsuzlygynyň üpçüne edilmegine gönükdirlendir. Bir aýlyň çäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmaň düzgünleri, ýol hereketine gatnaşylan her biriniň howpsuzlyk üçin şahty jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmek hemde jemgyýetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen şäherler giňden ýaýwanlandyrylýar. İçeri işler bilim ministerliklerinin wekilleriniň taýarlan mailnamasy boýunça geçirilen şäherler işin häsiýeti bilen tapawutlanýar. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli şähereti watanymyza insan hakynaky aladanyň, oň ygtybarly goraglylygynyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygynyň ýene bir aýdyň suwutnamasydyr. Jemgyýetimizde ýoly özüň alyp barmaň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň yol hereketiniň howpsuzlygyny, şahsy jogapkärçiligini düşünmegini gönükdirilen maksatnamalaryň şäherler giňden ýaýwanlandyrylýar. Bir aýlyk münasibetli geçirilen şäherler ýokary işeňlige betlenýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli kunjuklaryny yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçüne edilmegine, raýatlarymyzyň aýratyna ýaşdyň bugurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumynyň ulaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 4-nji sentýabrda saat 20-den 5-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan ulaýatyna adkem urtqawal bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 19-24 gradus gündüzine 30-35 gradus kenary etraplaryna 25-30 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna adkem urtqawal bu nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 17-20 gradus gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Mari ulaýatyna az bulut howa Demiralky nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 17-20 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool ulaýatyna az bulut howa Demiralky nordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 16-21 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşuwul ulaýatyna adkem urtqawal Demiralky nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulut howa bu nordan teleskonto 8-11 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 20-22 gradus gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu sentýabr aýynyň 5-ine magnetik haýdysatynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, güýz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerekeme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň hadadan duhur göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek, öňüýsüz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berk berjaýy seňde ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esine. Ähli şuňyň bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eli dileşerim.